Aziz vatandaşlarım, dün YouTube'da bir gelinin çağlarını pedagoglarının unicat edip yörerini aydıp berip ağlap duruşunu görüp yüreğim parça parça oldu. Elbette menin çağam yok, yüreğim ağrar yani. Men yaşlığında men yetim mektebi oturdum. Menin başımdan geçti şeyle vakalar. Geografiya moğolim meni görse cınını gören yanaptı. Haçan görsen saçımdan tutup doska çağırırdı. Başka ecesi birdat beryan çağılara yılgırıp bakıp bana olsa şey dip seyretiydi. Men doska çıkıp aşağı seyredip duruyadım. Bilyan sapağımam aydıp bilmem. Akşamam öye gelip ağlap dine şoňa qargap yatyadım. Mektebe gelýänjem. Soň näme kazandy şol? Çağan gargynjyny aldy şol. Onu oturum soň şol öldü şol. Yaş. Emma onun çağıları aktıkları kaldı. Mene pedagog oldum. Menin elimde kaldı şolun çağıları. Emma men şolun çağılarını meni kösedi dip kösämap. Ol geografiya moğolim men yetim bolup mektep oturum soň Sayuz dövründe yetimler için eşik berýärdiler, ayakkab, kurtka kömegini berýärdiler. Yetim çağılar alan mahallary maňa galanda menkini bagçygy ýogy getirip bererdi, bilgeçliğin ýa-da bir qırasy açygyny getirip bererdi, kurtkanyň iň erbedini getirip bererdi. Menden näme kastı boldy men bilemek, ejem kakam ýok bolsa meniň näme günäm bar bu taýda. Men şo çağan dünkü gelinin ağlap duranyny eşitip meniň yüregim parça parça boldy. Öz başymdan geçirenlerim ýadyma düşdi de akşam ağlap ýattym men. Pedagoglar, siz näme üçin çağalara şeýdip yüzlenýäsiňiz? O çağalaryň günäsi näme? Ejes kakas Türkde işläp ýören bolsa, size näme? İşlerde siz özüňiz işläp ýörsiňiz, moğolim bolup aýlyk alyp ýörsiňiz. Emma o çağalaryň ejes kakasy iş tapman Kıyınçılık bolun son Türkiye'ye gidip işlep yörler. Türkiye'ye gidip işlerinin çağalarını beydip kıynap yörsunuz. Utanınız yok mu moğolimler? Birazcık utanın, siz pedagog. Çağa mektebe gidende ikinci moğolim, ikinci eceniz deyip aytýarlar. Onu utaryança sizin elinizde öyle. Emma siz näme edip yörsunuz çağaları? Unicat edip yörsunuz, utançsızlar. Zalim, rehimsiz moğolimler. Sizin öz çağalarınız yok mu? Çağalarınız nerede? Sizin hemen çağalarınız bolur. Belki şol oğlancık son moğolim bolup sizin çağalarınız şol oğlanın elinde işler. Şodatlar pikir edeniz akmısınız? Yaşlıktan çağalarını Türkmen halkında siz korku getiriyasınız. Şonun için de Türkmenistan düzelmez. Siz yani pedagoglar bolun son hiç açanam düzelmeye Türkmenistan. Ağzı veri olup öz halkınızı koramağa gerek kaytan öz çağaları aşağı baskı etýäsiňiz siz. Utançsızlar. Bilim ministerliğine yüzlenýärim. Siz şolar yani pedagogy nämeçesiz okutýasyňyz. Şolar yani pedagogy sizin çağalarınıza, sizin aktıklarınıza tam şol yani pedagog okutsa sizin özüňize yakarmy? O çağacığı ejem Türkde deyip agry işleri şoňa berip hemme datları şoň üstüne atýasyň utançsız. Hudaýdan gorkan okma, Allah'dan sen gorkan akmy sen? Bolup ýörşüňiz. Siz zatdan doyman geçdiniz. Remondan bolsa çağalardan alýaňyz, tutu goýmaly bolsan çağalardan alýasyňyz. Yok çağalardan pul yok çağalardan siz näme üçin alýasyňyz? Olar nerden alsın? Gidip ogurluk edip size pul getirip bersinmi? Utançsızlar. Türkmenistan'ın içinde halk birbirini kollamağına derek kaytan üstüne baskı veriyasınız siz. Şonun için de bolup ýörşüňiz Türkmenistan içi kurak gidip barýasız yani pedagoglar bolon soň utananyz okmy? Ayıp iş etýäsiňiz. Belki şo çağacyň elinde häl sen çağan okap şey dip ýörse yakarmy seniň ödüňe? Sen nädip şol işi edip bilýäsiň pedagog? Sen nädip edip bilýän? Sen ýani şeýle zalim, rehimsiz pedagogdan moğolim bolup bilermi? Bilmez.